Ýadyňyza düşen bolsa geçen videomuzda ingliz dilindäki adverbler ýani hallar hakynda öwrendik. Bugünkü videomuzda da ol temanyň izini dowam etdirýäris. What is an adverb? An adverb is a word which helps us to understand how, when, where, and how often an action occurs. Näme diýipdik? Bir hal, bir hereketiň ýa-da bir işlegiň nähili, haçan, nerede we näçe ýylykda bolýandygyny ýa-da ýüze çykýandygyny düşünmemize kömek etýär. Näde kömek etýär? Gelin mysallarda görelim. Meselen, sometimes I don't want to study. Käwagt okasym gelenok. Näme desem gelenok? Okasym gelenok. Dogrymy? Haçan? Käwagt. Ine görýän dostlar, şu sözlemizde, şu misalymyzda sometimes sözi bu işliň haçan ýüze çykýandygyny düşünmemize kömek etýär. Haçanmyş? Sometimes. Käwagt. He speaks slowly. Ol ýuwaş gürleýär. O näme etýär? Gürleýär. Ýöne nähili gürleýär? Ýuwaş gürleýär. Close the door when you go out. Daşary çykanyňda gapyny ýap. Haçan? Daşary çykanyňda. I will call you tonight. Sana bugün akşam jaň etjek. Haçan jaň etjek? Bugün akşam jaň etjek. Düşünýäris? Dostlar, şunu da aýdaýyn. Şu sözlemlerde gara we galyň harfler bilen ýazylanlar adverb ýa-da hallardyr. Adverbs of time, wagt hakynda bize maglumat berýän adverbler. Last year, geçen ýyl. Last month, geçen ay. Last day, bir gün öň ýa-da dün. Today, bugün. Tonight, bugün akşam. Tomorrow, ertir. Yesterday, dün. Later, sonra. Soon, yakında. Now, şu wagt. Already, am. Then, sonra. Yet, heniz. Adverbs of degree, yani how much, näçeden sonra jogap berýän hallarymız. Fully, doly, almost, diýen ýaly. Rather, gowy, extremely, çokdan aşa ýa-da doly. Entirely, tutuşlaýyn. Too, gaty. Fairly, epesli. Enormously, gaty. Very, has, ören. Just, diňe. Barely, zordan. Çalaca. Enough, yeterli. Completely, gutarnykly, bütünli. Adverbs of place, where sorana jogap berýän adverbler, ýani yer hakynda maglumat berýän adverbler, hallar. Dostlar, şu taýdan görän adverb diýen käwagt haldan ikisi bir zat düşünýäris. Yani adverb inglizce hal, hal da türkmence düşünýäris. There, ol ýerde ýa-da aňarda. Here, şu ýerde. Back, arkada. Inside, içinde. Far, uzakda. Above, ýokarda. Out, daşynda. In, içinde. Behind, arkada ýa-da arkasynda. Outside, daşaryda. Anywhere, haýsydyr bir ýerde. Nearby, yakynda. Adverbs of frequency, yani bir zadyň nähili ýygy-ýygylykda bolýandygy hakynda maglumat bermek üçin ulanýan hallar. How often, nähili ýygy-ýygydan. Never, hiç wagt, hiç haçan. Sometimes, käwagt. Often, ýygy-ýygydan, tez-tezden. Usually, adatça, hemişe. Generally, adatça, aslında, umuman. Occasionally, käwagt. Kä halatlarda. Seldom, seyrek. Rarely, seyrek. Normally, adatça.
Hardly ever. Käwat. Indi diýäsa dostlar, birsidi sorýar, sen buzgaýmak iýýäňmi? Sizem diýen. Käwat diýen. Şunak. Always. Hemişe. Daily. Her gün. Frequently. Ýygy-ýygydan. Adverbs of manner. How. Nähilden sonra jogap berýän hallarymyz. Awkwardly. Oňaýsyz. Angrily. Gaharly. Beautifully. Owadan. Boldly. Batyrgaýlyk bilen. Bravely. Bu da batyrgaýlyk bilen. Calmly. Arkaň. Simply. Ýönekeýlik bilen. Quickly. Gysaly. Basym. Slowly. Ýuwaş. Ýa-da haýallyk bilen. Fast. Çalt. Well. Gowy. Oňa. Suddenly. Birden. Regularly. İzgiderli. Mydama. Dostlar, adverblerin her birini misallarda görelim. Examples for adverbs of time. Wagt hakynda maglumat beren adverbler üçin misallary seredili. I bought this house last year. Bu üyi geçen yıl satın aldım. Haçan? Geçen yıl. Today I saw the governor in the street. Bugün häkimi köşede gördüm. Haçan? Bugün gördüm. We all must work hard today. Bugün hemmemiz berk işlemeli. Haçan berk işlemeli? Bugün. They all will come soon. Yakında hemmesi gelir. Haçan gelir? Yakında. It's 12 o'clock already. Saat 12. AM. Saat AM 12. They haven't arrived yet. Olar henüz gelmediler. Examples for adverbs of degree. Derece hakkında malumat veren hallara seyredelim. I have almost finished the work. İşimi bitirdim diyen ýaly. Have you fully recovered from your illness? Keselinden dolu gutuldunmu? I would rather work. Gowça ýörep giderim. I barely passed the last exam. Soňky synagy zordan geçdim. I entirely agree with you. Sizin bilen dolu lagaşýarym. Examples for adverbs of place. Yer hakynda maglumat berýän hallar üçin misallary seredeliň. Sorry pal, I cannot let you go out. Bağışlı dostum, daşar çıkmaňa ruhsat berip bilmerim. Come in and sit here. İçeri gir we şu ýerde otur. I didn't go anywhere yesterday. Men dün hiç yere gitmedim. Nire gitmedim? Hiç yere gitmedim. She couldn't go far. Ola uzağa gidip bilmedi. I will go anywhere with you. Senin bilen islendik yere giderim. Examples for adverbs of frequency. Bir zadyň nähili ýygy-ýygylykdan bolýandygy hakynda maglumat berýän adverbler üçin misallary seredeliň. She always smiles. Ol mydama ýylgyrýar. Haçan ýylgyrýar? Mydama ýylgyrýar. Never say never. Hiç wagt. Hiç wagt diýme. I often call my family. Men maşgalama ýygy-ýygydan jaňatýarym. Haçan jaňatýarym? Ýygy-ýygydan. The store is open daily from 8 a.m. to 6 p.m. Dukan her gün saat 8'den akşam 6'a açıktır. The celebrations usually last a week. Davaralar adatça bir hepde devam etti. Examples for adverbs of manner. Bir zadyň nähili ýagdaýda bolup geçendik hakynda maglumat bermek üçin ulanýan adverbler. They fought bravely. Batyr söwüşdiler. He ate quickly and went out. Ol çalt denýdi we dışarı çykdy. He walked slowly. Ol ýuwaşadan ýürýär. The man suddenly stopped
and looked at me. Adam birden durdu ve bana seyretti. They defended their rights boldly. Olar haklarını batırgylyk bilen gorudylar. Bugünkü videomuzun sonuna geldik dostlar. Bundan sonra näme etmeden özüňiz gatyp bilýäňiz, dogrymy? Video göwnüňize ýaran bolsa like basmaly. Nähili bir soraňyz bar bolsa tesbirlerde ýazyp bilersiňiz ýa-da şu Instagram we şu Twitter adresleri arkaly meni tapyp ýazyp sorap bilersiňiz. Özüňizi gowy sevdiň.